Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Yemiş, hoş geldin. Şol Kemine. İlleşe salamu aleyküm. İç çarşı. İyileşler bugün yemiş bilen geçenki bir temamız vardı. Şonun gurruna etmekçi. Ondan öňürde size like nemelerini görünür ýaly etdik. Şu meseleni çözmesek bolanok diýip pikir edýän mene şahsen like'ın näme üçin öňe aýtdym. Ine näçe adam görýär videolary. Şoňa like bassanız ondan köp adama yetişýär. YouTube algoritmi şeylerek işleýär. Şonsam günlük bir 300-400 adam, täze adam goşulýar diýip nämen statistikasynda görkezýär. Ýöne nädip hasaplaýar, nähili adamlar gelýär, onu görüp bolanok. Ýöne şol san hasam köpelmegi gerekli. Şonuň üçin indi görýäňiz ýokarda like nemesem, owa canly görünüşde görünjek hemmekime. Ine şeylerek o illeşler bugün ine raýatlyk hukugy täze Türkmenistanda bolarmy diýilen ýaly bir soru soradyk. Aslında bir gülkünç bir soru. Ýöne gülkünç bolsa da şu wagt ýagdaýymız o şeylerek köp adam raýatlyk hukugy boýunça ýaşap ýör. Raýatlyk derejesinde pikir edýär, raýatlyk derejesinde de talap edýär. Mysal üçin paýok wagtynda berilen ok, ýani neme bar? Talap bar. Bulan bir raýatyň edip biljek talaby, ýani watandaş bolan bolsa näme üçin paýok diýilen bir zat bar. Meniň o islendik möçörde pulum bolup bilmeli, ýani näçe gazanyp bilýän bolsam, şonça da pulum bolup bilmeli. Näçe almak islesem, şonça alyp bilmeli diýilen ýaly düşünje bolmasa ýa ösen ýurtlar şeýle ýöreýär. Amerika 200 ýyldan bäri, hatda 220 ýyldan bäri şol neme boýunça ýaşap ýörler. Ine Amerika näme üçin ösen näme üçin hemmekim Amerika'ya gitmek isleýär diýip sorasaňyz. Ine jogaby şeýlerek Amerikanyň 220 ýyldan bäri bir watandaşlyk hukugy bar, ýani şahsy eýeçilik düşünjesi bar. İslen zadym islen yerimde bolup biler, alıp bilerin özümem islendik hünäri elde edip bilerin diýilen düşünje eýe bolupdurlar. Ine bunun gurrun ne ders bugün? Raýatlyk nemesi boýunça size bir näçe suratlar hem görkezeriz. Wajip şu tema değişli suratlar. Hatta ýani videonun daşynda görünýän suratam illeşler şolardan birine değişildi. Yani ondan öňürde bir şu nemäni görkezmekçi bolýan. Ine pasportda açıp sereseniz pasportuňyzyň soň nemelerinde yazılygy Türkmenistanyň raýatynyň şahsiýetine güwä geçýär diýip ýazypdyrlar. Güwä geçmek sözü, ýani güvenlik sözü vardır Türkçede. Güvenlik sözünden gelýär, bilýäňiz güvenlik diýmegem goramak, howpsuzlyk diýilen ýaly bir manylar bardyr. Inde o güwä geçilýän bolup biler, ýöne raýata nähil güwä geçilýär. Ýani şine şeýlerek bir sorasak sana söz bereýin. Men aýtaýyn neme? Nawa. Umuman raýatlyk bir zat bar da raýatlygy güwä geçmek ýa-da raýatlygy goramak, raýatlyk üçin işlemek diýilen ýaly bir zat gerek gel. Aslında sen raýatlygy kabul etdiň bolly, ol azaply iş zat talap eden okdy. Raýatyň goraw gerek gel sebäbi bir maliýalyk bir gedip görmeli. O watandaşlyk goraw talap etdiýär-de, ýani watandaşlygyna güwä geçmek gerek. Yani sen vatandaş bolup saklanmaň özü iş talap edýär. Bir giden sen hemme hak hukuklaryny gorap gezmeli bolýan, mudama sürekli. Emma raýat bolsaň raýatda hak hukugam ýok, gorawam gerek gel, sendin raýatlygyny kabul etseň bolly, raýat diýipsen. Bu da nemeden gelýärdi? Raýatlyk bize nirden gelipdir?
diýende kemine başda neşeyle bir söz bardy. Kölölük diýä, kölölük bilen men raýatlygy harmonyda aýdratym gelýär. İkisiň bir meňzeşräk gelýär. Hı. Arazyk ara tapady bolup biler. Yani raýatlyk ilki başda birilerini zorluk bilen raýat edýärler. Soňra bularyň gorkaklygy raýatlyklarynyň ömrüni uzaltýar. Yani raýat bolandan soňra belki-de raýatlykdan çykyban bilerdiler. Eğerde batyr bolsalar ýa şoň üstünde göreşseler ýöne olaryň gorkup gezmeklikleri raýatlyklarynyň hemmesini ömrüni uzaltýar we bize-de ine taparaga öň bir çykyşynda soratdy da en atalaňyzdan, ata-babalaňyzdan galan miras barmy diýip. Näme miras galy diýip. Her sapar şo pikir etýärdim men şo maddi bolarak bir miras gözleýärdim de içinde miras barmyka maddi olarak diýip hiç zat ýok ata-babalardan galan. Ýöne manawy bolarak ýagny bizi goýup giden miraslar bar ekeni, olaryň raýatlyk bar içinde, ulçuluk bar, ýagny tabiinlik bar-da, bir näme tabiin bolup gezmeklik bir sistema, hakyny soramazlyk ýa-da miraslar galyp gidipdirler. Ýöne meňe bir şu gorkgan bir zadym bar. Erde şu zady biz şu wagtdan inşelap içine girip akyl ýetirip bilmesek, bizim ýene edil ata-babalarymyň bize galyp gidişýäli şo miraslary öz çagalarymyza ökmen galyp gider. Hı. Ökmany ýerimize goýup gitmeli bolýar. Ýöne eger öz çagatyny söýýän bolsa, gelecek nesliniň aladatyny etýän bolsa adam öz çagasyna erwet bir zady miras galdyryp gidesi gelmeýär. Hı. Galdyryp gidebilse azatlyk, erkinlik galdyryp gidip bilmeli. Hawa bize gaýtam o sesiň çykarma diýip öwrep gitdiler. Düşün. Ha, entegem O şu günlere o şeylere. Yine täze Türkmenistana şu zatlar o ýanky sesiň çykarmaly däl diýilen bir hukuk bolup bilermi? Yani şonu soraýasa täze Türkmenistanda raýat hukuklaryna nähili serediljek diýilende. Täze Türkmenistanda raýat hukuklaryna hiç ýyl seredilmez, raýatçylyk düşünjäniň özüni ortadan aýyrlar. Onun yerine watandaşlyk we ýurtdaşlyk düşünjesi gelmelidir. Hemme ýurtda bolşýaly ine. Yani ben şu an suraty getirdim de sen bugün verip durka. Yine Osmanlı dövründe Osmanlı'nın sonki yıkılmağına doğru gelen dövrlerinde esasen şu raýatlyga karşı çıkılıp başlanýar. Sonra o teba diýip görýärler. Hiç başkaça düşünüp bilen oklarda teba diýmeden boyun eýýän diýmek. Tapady ýok da raýat sözüniň başka bir görünüşi. Son teba diýip görýärler, son şu tebalyk nemesinden hem ýöremeýär. Ondan soň Osmanlı ýykylýar, soň Cumhuriyete geçýär. Cumhuriyette de vatandaş diýip dogry manyly bir söz alınýar. Yani şu taýda yazıptır da bu giden makalalar var. Türkçe bilýänlerimiz ine riaya diýip yazın köplük manysynda ulantyrlar riaya diýip. Bizde raýatdyr. Raýat diýip o dilde şeylerek geçýän olmaly. Bir izarlap görün bunun bir ýanky hem kronologiýasy var, hem sebäpleri var, hem täsirleri var bu sözüň. Ýanky ýöne ýere raýat diýip geçiljek bir söz däl. Soň agyr bir zatda ine serediň manysy näme diýär? Riaya sözlükde diýär sygyr, goýun, sürü manysyny berýär diýär. Ýanky gatagyr bir zat, olam ine pasportda ýazylýar, Türkmenistanyň raýatyna güwä geçýär diýär. Raýat bolmagyňyzy isleýän bolmaly da. Hemme ýerde de şeýle ýazýar, hemme resmi diýip adlandyrylýan goşudurmak içinde resmi. Türkmenistan diýilen döwlet hakykatda ýok, hakyky manyda ýok. O sözden bir ibaret görünüşde bir zatlar var. Şoň hasanyda o bilmedim ýöreýän ýöreni okma.
Onu ýene ýurdun içindäki ýaşap ýörgenler ýa-da ýurdun daşyna näme sebäp bilen çykan birleşlerimiz bar. Sebäplerini aýtsa ortada Türkmenistan diýen ýurdun barmy ýoklugy. Umumam ine goýun, sygyr diýip atlandyrylmak isleýäňizmi? Bu indi bu söz sygyr goýun sözü arapça bolany bilen manysy ütkemýär. Manysy şol bir manydyr. Ýa-ni näme bar da? Ýani mukaddes diýip bir söz bar da. Mukaddes sözüniň manysy ap arassa diýmek. Indi o ap arassa manysyny berýär. Ýani häzir bizim bilmedim nämämiz bar? Telpegimiz bar da ýöreýte doğrudan bize değişli. Edil bizim kämeňiz eşrap görnüşde beýleki Kavkazlarda da var şonuň ýaly telpek. Garagalpaklarda da var. Umumam bir telpek näme bardy? Ine şoňa bir mukaddes telpegimiz ýa-da mukaddes täp desturumuz diýip aýtsaň, ap arassa telpegimiz bol ýa-da terjimesini etsen. Ýöne onun ýine türkmence sözü var hakykatdan. Ulanmaýa gutlu diýmek söz bardyr. Gut diýi aslynda gut. Gutlu. Lu li bilýän nähil goşulmady ona. Bereketli, awraýly, gutlu diýilip nämelerden akdy düşdükli bolar. Gutlu söz var, gutlu diýmek gerekli, hökmany, gymmatly manysyny berýär-de. Şu gutlu sözüni aýryp mukaddes sözüni getireniň bilen arapça söz alanyň bilen üýtgemýär bir zat. Edil şonuň ýaly raýat sözüni getireniň bilen hem sygyrlykdan çykan ok, ýani manysy, şo sözüň manysy sygyrlykdan, goýunlukdan çykan ok gynansak da. Ve bu zat türkmenleriň hemmesine aýdylýar. Türkmenleriň hemmesine aýdylýar. Ýöne bunu täze Türkmenistanda isler misiniz? Şonuň ýaly bir raýat hukugynyň bolmagyny. Sonra geniş ýol menem seniň sözüňi böldüm. Raýatlyk sistemasy kemine şu adamyny nemeden aýryp taşlaýar da ýani bir halk bolmaklykdan toplum içinden aýryp çykarýar raýatlyk sistemasy. Soň ýeke bir hala getirýär dine şu türkmenleriň arkamda hiç kim ýok. Ýeke ödüm men muny näde bedeýin diýen ýaly bir düşünjelerim şondan gaýnap gelýär. Raýatlykdan gelip çykýar şo düşünjelerim. Ýani bütün ömrüne şu adamyny biziň ýurdun daşyna çykylmagynyň sebäbi de ýani raýat bolanymyz üçin bir watandaş däl bolanlygymyz üçin ýani bir goýunyň mallygyň bir näme häsiýeti bardyr. Nirede bir ýaşyl meýdan bolsa, otluk ýer bolsa şo ýere otlap gidip barýandyrlar. Bizim bolşumuz şo manyda gelýär-de ýani ýurtdaşyna nirede bu ýurt bar bolsa, oňa ýaşap bolanjak ýer bar bolsa, çykyp gaýtyk sebäbi raýatyň bir watanam ýokdur. Hiç şeýle. Çünkü watana bolan düşünjeler raýatlyk nemesine girmeýär. Ine näme diýär şu watanyny, topragyny söýýän adam, bir watandaş adam da ama içinde hökümetini, döwletiň içindäki bolýan işlerimi da ama araşdyryp gider. Söýýän üçin ýani ýalňyş adamlaryň elinde bolmalygy üçin şolary araşdyrar, şolaryň kemçiliklerini ýüze çykarar, aýdar, ekrana çykyp aýdar, belki de ýazyp aýdar, ýene bir daha edip ýüze çykarar. Näme üçin? Ýani öz watanynyň ýalňyş adamlaryň elinde zaýalanyp gitmediligi üçin. Şonuň öňüni almak üçin eder watanlar. Emma bunu ýani ýalňyşa ýorýarlar. Şu ekrana çykan adamlar watan dönügi ýa şuňaly watanyny satanlar ýa watanyny maskara edýänler diýip çykýan adamlar bular watanyny söýmeýän adamlar. Çünki watanyny söýmeýän adam ýurdunyň watanynyň içindäki bolup geçýän hiç zat bilen işi bolmaz. Ýani kimiň elinde bolsa şonuň elinde bolsun. Öz ýaşaýyşy bilen bolar, ýani özüniň kişilik ýaşaýyşy bilen geçirer.
toplumu hakkında, yani içindäki halkyň hal ýagdaýy hakkında hiç pikir etmeli. Çağalar o Bular geleceği. Sağa geleceği hakkında da pikir etmeli. Bular watany söýmeýän adamlar bolýar. Yani watanyny söýmeýän adamyň edip biljek zadydyr. Watany söýýän adam elmydamada ýurdun içindäki bolýan erbet ýagdaýlar, edilýän jenaýetleram görür, ortağa da çykarar. Şonuň öňüni almak isler elinden geldi. Hmm. Beýle ýagdaýym bar. Soňam neme wadyny senem aýdyp geçdiň raýatlar edil goýun sürüsýärler. Bir çopun meselem bir sürüýüň içine girerde bir goýunyň eýis kayagyndan tutup alyp süýräp gaýdar. Soýmak üçin heýlek goýunlarym synlar durar hiç zat etmän. Edil bizim ýurdumyzdaky bolýan zatlara meselem biriniň elinden iş ýerini alýarlar, ýene biriniň elinden jaýyny alýarlar ýa başga bir zatlar alýarlar ýa meselem özüni türmä basýarlar. Bolin beýleki adamlardan toplumdan ses çykanok, ýani şonu goramak üçin. Hmm. Hiç birini. No. Şol ýanky sürü psihologiýasyna getirilse şeýler bolýar. Şonuň üçin aýdylýar-da ýanky diýe bu sürü diýe men köçe çyksam hiç kim arkamda durmaz diýe. O arkamda durmaz diýmegen bir sürüýiniň psihologiýasy. Ýanky sürü psihologiýasyna şikaýetçi aslında bu taýda. Ýanky näme meňze paýok berilen ok diýmek ýaly bir zat da. O eýranda köçe çykylyp börüne 2 ay boldy. 2-nji aýynyň soňlaryna dogry gelberdi da. Hatta şu Katarda ýanky futbol ligi bar da. Çempionat ligi. Şo taýda bugün futbol açylışynda giyimini aýtmandyrlar. Anany bilýäňizmi? Giyimin aýtmandyr bir döwletiň giyimini. Ýöne döwletiň giyimi nähil giyimdir diýip sorasaňyz, benim pikirimçe bilemok ýöne çak edýän, ananmasaňyz o seredip görüň, men hem seretjek çykandan soň bugün. Döwlet giyiminde şol ýanky molla rejimine beýgelýän bir zatlar ýazylandyr. Ýokman suratda. Hakyky giyiminde däldir, ýasama bir giyimindir ýöne. Aýtmadylar. O dünýä taryhynda belki de birinji gezek bolýar. Dünýä futbol çempionatynda giyimini aýdanoklar. Eýranyň futbolçulary, öz futbolçulary. Ine umuman şeýlerek bir ýagdaý bar. Ýurt üýtgän wagty şeýdem üýtgä berýär. Ýöne yani bizde o bir yer çıkarmy köçe? Şo çyksa menem çykjak diýär. O nähil bolýar? Seniň köçe çykmagyň başga ýerine bagly. Bu günümizde ýanky hak hukuk meselesi howadan dem almak ýaly bir zat da. Bir ýeri dem alsa menem dem aljak diýip bilirmiň? Ýok diýip bilem, o dem alýar. Erkinlik, azatlyk ýurdun geleceğini talap etmem şeýlerek umuman. Indi biz ýanky nämäde geleli? Näme? Ýeňiş. Ýanky mektep nämämiz bardy, suratymyz bardy, iň meşhur. Indi şu mektebiň içinden raýat ýetişýär diýip dün bilbil bilen çykyş edende aýtdym da. Ine seredim. Hemmekime bir nizama getirjek bolýarlar. Eger bir ýurtda bir nizamy görýän bolsaňyz, şo taýda sürü bardyr. Ine eskerlik bardyr. Eskerlikde de bir nizam bardyr. Bir düzgün tertip goýýandyrlar. Näme üçin goýýarlar? Eskerler aňsatlyk bilen näme etmek üçin, dolandyrmak üçin, üstünde durmak üçin, kontrolly amal aşyrmak üçin gerekdir nizam. Ýöne eskerleriň bir wezipesi bar, öňünde maksady bar. Eskerler watany goramaly, watany goramak üçin bir bütewi bir akyl bolýar. Şol harby nämäniň eskerligiň diýip aýdaýyn. Bir maksady bolýar, şo taýda da bir akyl bolýar, şo akyl boýunça hereket etmeli hemmekim.
Onu hem bilýär, gidiýän wagty bilýär. Şo nizama girecekdigine, şu 1 ýyl, 2 ýyl tapawut ýok, näçe wagt borjun ýerine ýetirýän bolsa, eskerlik borjuna. O taýda şeýlere işleýär, ýöne. Bu jemgyýetiň içinde işläp bilmeýär. Jemgyýetiň içinde işlese, häzir Türkmenistanyň şuňky ýagdaýy ýalyk bir ýagdaý bolýar. Soň bir illeşmez ýazypdyr, watan söýerligi menden öwrenjek bolsa hawaý halymyza diýe. Men watan söýerlige öwretjek bolamok. Illeşler ýa-ni öwredem bilen. Öwretsem hem hawa ýalňyş bolmaýar. Ýöne watan söýerligi, ine şeýdip söýmeli, edip söýmeli diýip aýdan ýerim ýokdur. Birinji watanyň näme diýene düşünüm, ondan soň belki öwredip bilersiz. Watan ýa-ni Neme diýerler? watanyň näme diýeni bilmän onu söýüp ýörmegem bir samsyklyk makan diýen. Onuň üçin o tarapa hiç ýakynlaşam zok. Ýene şu zatlary düzedenimizden soň watan söýüjülük hemme zat biriniň öwretmäine gerek ýok. Siz watanyň nemesine duyup görüňiz da, ýene şu sözüňi hem böldüm. Ine bir watandaşlyk duýgusy ýok. Bizde watandaşlyk duýgusy hiç duýulmadyk bir zat. Duýulmadyk bir zady öwredip bolanok gynansak da. Onu soňam öwretmegem gerek de. Ine häzir bilmedim, Ýewropadan ýok, Ýewropa däl. Ýa-ni ýakynda Türkiýeden bir Türkmenistana gidip gelipdir. Gurrun berdi. 20 gün galypdyr. Diýe siziň o ýurdunuzda diýe bir saatam ýaşamaly däl diýe. Men diýe öz ýurduma kemçiliklerini aýdýan diýe ýöne siziňki diýe bir saatlygam şo taýyň howasyndan dem almaly däl diýip gelipdir. Neme diýerler? Watanymy söýýän diýip aýdýanlar kälnä femini. Aý men diýe watanymy söýýän, men Türkmenistany baýdagymy söýýän diýe, watanymy söýýän diýe. Dogry watanyny söýmeli, baýdaňam söýmeli. Ýani sen aýtdyň ana watanyň näme diýeni bilmeli ilk bilen. Eger watanyny söýýän bolsaň, söýýäniňi görkezmeli. Şeýle bir zatdadyr kemine aýdybam geçipdim de. Ne bir 100 sanaky adam bar bolsa diýeli. 100 sana adam var ýöne özler olar aýdýa gelýär-de binniýe tutar bilýän diýe. Tutar bilýän diýe 100 sanasy gelýär-de bilýär ýa-ni bularyň ellerine tutar berýärler. Bular ortağa çykarýarlar, ne şularyň güýçlü sadanyny diýip. Ýöne bularyň hiç biri saz çalyp bilen ok. Atlaryna berýärler, bular güýçlü sadanyny diýip. Bularyň dutaryň näme diýeni bilýärler, hem şoňa bir kakmalygyny bilýärler, ýöne saz çalyp bilen oklar. Şo 100 sana adam oturup bir ýere üýşüp şo sazy çalan wagtlar nähile saz çykar orta. Düşnüksiz bir taňyrdy çykar. Ýani biziň ýani şu türkmenleriň köpüsün diýärler watanyny söýýän, watanymyzy mukaddes watanymyzy gaýene näme şo näme diýärler ýöne manysy ýok hiç şeýle. Ýani şo saz çalyp bilmeýän bir adama sadanyna diýip at berilen ýalyk bolýardy. Adamyň ýan özü hiç zat etmeýär. Eger watanyny söýýän bolsaň, eger watanyny söýýän bolsaň, şu watanyňdaky bolup geçýän zatlary görersiň, bilersiň, hakykatlar ortağa çykararsyň we şonuň düzelmegi üçin, öňüni almak üçin bir zatlar edersiň. Ine bu watanyny söýýän adamlaryň edýän işidir. Ýa şu molim, ekrandaky molim, men molim diýärdi. Ýöne molimmi şol adam? At berilen özüne. Molim diýär. Ýene oturan ýerlerine de mektep diýipdir. O mektepmi hakykatda? Däl, ýene şo ýanky aýdyşyn, watan söýmek diýilen sözüm hem aňyrsyz şeýlerek bolmaly, boşrak bolmaly. Hakyky manysy bilen ýören ok gynansak da köp zatlar. Şeýle ýa-da illeşler ýa-ni raýat, şunuň ýaly bir hukugyň häzir Türkmenistanda höküm sürýär. Günlerinde ýaşap ýörüz. Ýani täze Türkmenistanda şeýle bir hukugyň bolmagyny islermisiniz mysal üçin? Siziň bir raýatlyk hukugyňyz bolsunma? Sürýiniň içinde. Näme etmek?
yaşamak. Size o yankıyalık bir ovadan sözler vardır. Yani berkarar yurt, berkarar yurdumuz diye yine şoň manysyny bilýäňizmi? Hmm. Asuda asman ya. O asuda asman var. Dedim asuda asman diýip Şu sözü asuda asman sözüne men hayran galýan kemine. Asmanyň bir asuda däl wagty bolýarmy? Aslında asmandan bir hop awanýarmy adamlar? Yani asman hopul däl, yer hoplu. Yani yerin yüzündäki zatlar hoplu. Yerin yüzünde bolýar hemme jenayatlar, hemme işler, hemme erwetlikler, adamlar yerin yüzünde ýaşaýar, asmanda ýaşamaýar. Onuň üçin asmana garap gezmeklik gerekmi aslında? Bir ine şu agzy bir bolalyň diýilen söz ýalaky bir söz asmana asuda. ha. Yani asmandan hiç kime hop awanmaýar. Hop yerde var. Hmm. Ýöne Yo, adamlar şol asmana kellelerini as, ýokaryk galdyryp asmana seredip asman ýörsünler, bilen ýerdäki zatlara hiç vermesinler diýip çykarylan bir söz bolmaly bu. asman bilen hiç bağlanşykly ýeri ýok. Ýurdun nemese. E, asuda o asman. Bedim nähil bağlanşykly ýeri bar. Mysal üçin haýsy ýurtlar Baydalı, Indoneziýalyk ýurtlarda o ýagyş köp ýagýar mysal üçin. Şo tarapdan seredýärler. Köp ýagyş ýagýar, asman bulutlu, gümürdülü, ýagyşly diýip şoňa maýdýarlar. Olam bir ýa düşünüksiz bir ýagdaýda. Asuda asman. Ne ildeşimiz göçme manyda diýip ýazýar. Yine gowy bir zat orta atdy. Indi men size şuna değişli bir zat aýdyp bereýin. Göçme manydaky sözler hukuk dilinde ulanylýan däldir. Hukuk dilinde hiç haçanam göçme manyda söz ulanylýan däldir. Döwletem iň uly hukuk guruluşy. Döwlet iň uly bir hukuk guruluşy. Şonuň üçin hiç bir ýagdaýda asuda asman diýip ulanyp bolmaýar, onda da döwletiň resmi ýerlerinde ulanylýan däldir. Haýsy ýurtda bar bir mysal berim görkezim. Men geçen ýeňiş nemäni Demirgazy Kareýanyň siýasatyna gyzyklanaýyn diýdim. Kän ulakan bir zat ýok ýöne käbir zatlar tapyp bildim. Demirgazy Kareýada bir siýasat ýöredilýär eken, esasy siýasat eken bu. Näme diýe? Agzybirlikde ki näme de häzir. Ben onu bir ýere ýazyp aldym. Gaty gyzykly bir nämede beripdirler-de. Häzir agzybirlikde bilelikde diýilen ýalakrak bir nemeleri bardy. Men onu şu wagt ýadyma düşdi. Onu bir aýdyp okap geçeýin. Gaty möhüm bizdäki ýöredilýän nemäniň köp bölegi ne meňzeýär. Ýaman şerem goýdum. Gerek wagty käwagt öňdenem çykmaýar. Umuman men onu taparym, ýa-da ýadyma düşer. Neme indi ýadyma düşdi. Bilelikde agzybirlik siýasaty diýär. Ne? Bilelikde agzybirlik siýasaty. Siýasatynyň ady şu wagt bizde nähil siýasat bar bilemok. Hazır aktual siýasatlar näme bil. Yani Demirgazy Kareýanyň şu Daşary işler ministrliginiň web sahypasynda ýazýar ýalňyşmasam. Bilelikde agzybirlik siýasaty. Ya ananyp bilýäňizmi? Şeýle bir sözler bar.
Bizde hemme zat bolýa diýip ýazypdyr illeşmiş. Bizde bolýan ýalyk neme diýerler, özüni alyp barýar adamlar. Ýöne bolanok. Asuda asman diýeniň bilen ýa-da urş ýok diýär-de şoň sinonim ede ulanýarlar ýeňiş. Ne biz nämäniň gurruna diýäs şu raýatlaryň durmuşynyň gurruna diýäs-de. Ýeňiş. Ine Ha, asuda asman, urş ýok diýilen sözler ulanylýar. Ýöne payok nerede verilýär? Urşun bolan ýurtlarynda verilýär. Doğru dälmi? Urş barkan payok verilýändir adamlara. Aa. Ondan soň urş barkan adamlaryň bir ýurdun halkynyň bir bölegi ýurdun daşyna çykýandyr. Ine şu an Ukrainada urş bar 7 milyon adamyň daşyna çykandygy aýdylýar. Orsetde de bir 9 milyondan çıktı diýip aýdýarlar bilemok näçerek orsun nemesine statistikasyna. Anan bolmaýakat köp bölegen pasportsuz çykypdyr diýerler. Olar nädip çykýar men hayran. Şeýle bir üýtgeç gyzykly maglumatlar berilýär. Oman demede urşun bolan ýerinde bolup biljek zatlar bizde bolup dur ýöne urş ýok diýerler. Mümkinmiş o zat. Tamam, mümkin däl. Diýmek ýurdun içinde urş bar, özem o urş görünen ok. Görünen ok diýänim o köp adama görünen ok. Görmek üçin oňa bir azram bolsa neme diýilýär? Fundamental sapaklary bilmegen gerekli. Fundamental sapaklary bilmesen o çykmaýar. Yine bir habar çıktı. Türkmenistan azot dökünü önümlerini İran'a satıptır, beriptir. O bir şekilde İran'ın eli bilen Yemen'e geçip barýan ekeni. Ona deniz howpsuzlyk goragy nemesi saklaýar sebäbi. Umman körfezi diýilýär-de, näme diýilýär bizde? Şu aýlagy diýilýän bolmaly o. Umman aýlagy urşun bolup bilme potansialyň ýokary bolan ýeri üçin bolanlygy üçin Birleşen Milletler tarapyndan gözekçilik edilýär. Şo taýda Amerikanyň patroly, deniz patroly gemini saklaýar, için barlaýarlar, partlaýjy madda çykýar. Ýani azot partlaýjy maddadyr. Ýani raketalaryň ýangıçlary, ýene nämeleri azotdan ýasalýandyr. Ýene şonu bilip bilen oklar. Bu diýer dökün diýär-de. O bolup biler, o dökünen bolup biler. Ýöne partlaýjan bolup bilýär-de şol wagtyň özünde. Iki zat bolup bilen okma iki ýerde de. Onu suw bilen garşdyran wagtyň dökün bolýar. Ýokary derece temperatura bilen bir ara getiren wagtyň partlaýjy bolýar. Indi bolýar men bilmesem girer internetten görer, soň komentariýalara seretdim. Biri dökün diýär, biri diýär, o partlaýjy diýär. Ýöne partlaýjy madda zat edýärler kemin onuny. Bizim oğlanmyň şo azoty bir makroşkanyň içine salyp çyýk kagaz bilen goýup şonu suwun içine oklaýarlar, suwda partlatyp baly tutýarlar. Diňe azot bilen. Şo partlaýjy madda şu. Suwda partlatýarlar, baly tutýarlar. Hawa. Ine şeýlerek bir zat, ýani bunu düşünmek kıyın däl. Ýöne biz başlangyç zatlara da düşünüp bilemzok. Ýani şonuň üçin hem köp taraplaýyn anyklap bilemzok. Raýatdygymizy 30 ýylyň içinde bir adam çykyp aýtmazmy? Ben hayran galýanda. Şu raýat sözü goýun diýmek diýip manysy bar diýip bir adam çykyp aýdanok. Näme üçin aýdanok? Yüzde seretýärler. Kemin hemme zat. O yüzde seretýärler. Seretmeýärler. Soňra aýdýarlar ýa bunu ýa ine süýde siňe seretden gam görünür diýilen bir söz bar türkmenlerde. Şo hiç şurada siňe seretmedi, araşdyrma diýärdi. Meselem sen dik dursun aýagyň aşagyna bir möý geçip barýar. Sen şo dik duran ýerinde şonuň näçe sany aýaklarynyň barlygyny tanap bilersiň ýokardan dur. Ýöne möýdüň tanap bilersiň, ýöne näçe sany
Ayağım sanap çonuň Ayaklarını möýdüğün aldın aýdan ok bilmeýän. diýeňde. Ondan soň sen ýakynna bararsyň, Hmm. aýaklaryny görersiň, murtlaryny görersiň, nämesi bar bolsa görersiň. Edil şu bula Hmm. raýatlyk diýilen adam bunuň içine girip, ýani nirden gelenini, näme üçin barlygyny, hemme zadyny düýpleýin girip görmeseň, raýat diýersiň, geçersiň, ýöne diňe. Mawa. Ýani hiç bir çöden hiç bir zadyň bolmaýar. Hmm. İçine girip. Ine şey diýerler, bir de öňler biz ýurtda kal orslara hemelerini eşitýärler. Türkmeni barani diýär. Hmm. Türkmeni barani diýilen orsoň bir söz bardyr, watandaşlar bilýändir. Ben bunu diýerdim, bu türkmenleriň bu hiç zat neme, türkmenleri samsyk görüp aýdýarlarmy ka diýip bilýärdim. Düşünýärdim. Ýöne aslynda bizim pasportymyzda ýazylan eken. Mawa. Olar bilýän eken orslar türkmeniň pasportyndaky ýazylan Bilýär. zady. Bilýär, onu ýöne ýere aýdan oklar. Sebäbi şu Orta Aziýany basyp almagan kalar, orslar ekspedisiýa işlerini geçirdiler şu taýda. Hywa hanlygynyň nädip ýöredýändigine, ýani şu daş döwründäki özbekleri, türkmenleri nädip saklaýandygyny, nädip salgyda alýandygyny hemme zady bilýär, görýär. Soň bulary diýe bir goýun sürüsi ýaly edip dolandyrýar. O atlaram raýat diýär-de. Gönümel adnam ulanýarlar, hiç çekinip duran oklar diýär. Biz hem şey etmeli diye. Onun soňra ýokarky gatlak aýdýardy, ýokarky gatlaňa içinde şeýlerek ýörýär. Baran diýmeli bolýarlar. Ol ýeňiş ol aýdýan 2015-nji ýyllarda da Aşgabatyň içindäki awtobusda Rus milleti türkmene gönümel aýdýar ýanky diye awtobusyň içinde diye süýşüp ýa-da ýol bermek bilen ok diýip şo taýda gönümel baran diýip hemme kime aýdýar, hiç kimden hem ses çykan ok. 2015-nji ýylda Aşgabatyň paýtagtyň orta arasynda bir Rus gelýär. Açaçan hemmäniň içinde hemme değişli. Halatda o baran diýär. Näme üçin diýär? Sebäbi pasportymyzda ýazyp ýanky sen aýsyň ýaly. Pasportymyzda goýun diýip ýazylyp. Ne? Bilmedim ya. Bu zady eşitibem. Imsime gezilip bolmaly däl. Ýanky watandaş bolsaňa bu zatlara ýanky merteben galdyrmaly däl-de. Mertebesiz bolsaň aýdýar onun ýaly däldir. O manysy başgadyr diýär bolýar. Başga manysy bar bolsa bir görkezin göreli. Manysy hem şol deme praktikasy hem şol. Praktikada da o goýun ýaly görülýär. Hemme ýerde şeýle geçýär. Ine Yani halkyň özüni alıp barsam şoňa getirýär. Yani biz iş gözläp çykyp gaýtdyk hemmämiz. Ine bir zat bar akemine şu her bir adam o bir nemelik ýaşaýarlarda öz üçin, yani bir döwlet görnüşinde bizim haklarymyz, nemelerimiz, hukuklarymız barmy, ýokmy, o hiçili barlamaýarlar. Yani meselem kanun bardyr, ýazylgydyr, ýazylgy kanunlar bar, adamyň hukuklary bar, konstitusiýada bar. Ýöne onu işletmese, adam işletmese birleriniň ýazany bilen ýöne bir folkada duran kitap ýalyky bir zat bolýardy onu sen ulanmasa adamlar, yani senin üçin bar Türkmenistanda kanun ýok diýerler-de, kanun ýazylan kanun kitaby da bar. Kağıt ýüzünde de bolsa bar şo kitap adamlar üçin ýazylyp durýar. Bunu halk şonu talap etmese, şonu işletmese onu ýokardaky duranlara işledip bermeýärler senin üçin. Olar üçin hem senin şo kanuny bilmeýänligiň, ýani senin kanuny soramaýanlygyň olar üçin peýdalyk. İşine gelýär olaryň. Soň neme? Bir misal ýadyma düşdi, sen gürrüň berip durkan.
Şu koyun meselesinde, avtobuslu koyun meselesinde ben Türkiye'ye gelenimde 2011. yıl teyalı yanlışmasam. Avtobusda entek o wagtlar dolu. Nemen içine girmedik. Döwürlerimiz. Gidip barýas şu arka doğru süýşmeli de yer açılmak için. Soň süýşen oklar soň bir adamam durdu da näme diýdi goýun ýala kolup dursun. Süýşüň yer kän arkada diýen ýaly bir zat aýtdy. Soň şu awtobusyň içinde hemme kim ola adama bir zat aýdyp çykdy da terbiyesiz baba gürleme. O senin özüň goýun. Ayıp diýdi, ýene näme diýdi. Şu her yerden bir ses çykdy da soň şol adam özü utandy. Ine şeýle garşylyk almaly. Ine men şo taýda hayran galypdym. 4 ýyldan soňam Türkmenistana barýan başga bir millet özem rus dilinde aýdýar. Goýun diýip türkmenlere ses çykanok hiç kimden. O şeýle de bir zat bolup bilermi? Bolup bilmeýär. Sähä biz düşünüp bilemjok, goýun psihologiýasy bilen ýaşap görenimiz üçin, ýa-ni raýat psihologiýasy bilen şoňa getirilipdir. Biziň isleýän zadymyz un paýokda o berilen ok, ýene näme, o ýag ýok, näme paýok zatlaryny owrulap satýarlar bazarda diýilen ýalyk sözler emele gelýär ýine. Raýatyň bar hak talap edip bilişi şol. Bary şol. Şonuň üçin İyi içmek hakkında fikir et yani değil mi? iyi içmegen bir adam kıyalaklar iyi içki däl. Şu an yurdun içinde diye ayda bir gezek etimeyen maşgalalar gatken diýärdi. Ayda bir gezek etiyen oklar diýär. Näme ýa diýip sorasan. Ay diýär şu çörek soňra nemeli näme diýär kartoşka gowurya ýene näme şeýlerak bir zatlar gezip görürler diýär. Yumurtka arasında. Şey dip ýaşap görenler bar diýär. Soň ine şol adama açlygyndan ertir bir gün ölme mümkinçiligi bolan, ähtimal bolan bir adama o ýurt ütgetmeli ine günahkarlar şolar diýsen diýe gorkýar diýär. Indi o gorkbagy o halas eden nokta gynansak da ýuwaş-ýuwaşdan şu jemgyýet dargamaly ýa-ni raýat bolan jemgyýet dargamaly. Dargama nemesine geldi. Zatlar şeýledir ýa-ni elmydama raýat bolup galyp bilýän däldir. Belli bir ýerden soň raýatlyk nemesi jemgyýeti dargap gidýändir. Esasanam 21-nji asyrda, 21-nji asyr gaty çalt o şekil alýar, gaty dinamik ýa-ni maglumat her ýerde maglumat bar. Oňdan elmydama maglumat çykýar, öňki döwürler ýaly. Diňe kitapxana gidende kitap görýän döwrüm ýok, ýazgy, kitap. Şu an hemme ýerde görýän, hemme zat maglumat bolupdyr. Bu döwürde o näme garşyna çykyp bolanok. Eýran ýuwaş-ýuwaşda näçe 2019-njy ýylda başlady. Ýeňiş şu hereketler aslında 2019-njy ýylda 100'e ýakyn bir adam öldürilýärdi. Protest başlaýar, 100'e ýakyn adam öldürilýär, soň birazrak sessizlik bolýar. Soň 20-nji ýylda bir boldy, 21-de bir gezek boldy, 22-nji ýylda ýylyň başyndan bäri bolup gelýärdi. Iň soňunda soňy çykylmaz haly aldy. Şu wagt ýa-ni Eýran İslam Cumhuriyetini saklayan gymmatlyklar bardyr. Ýa-ni mukaddes diýip hasaplayan zatlar da. Şo zatlar hemmesi ýykyldy. Ýykyldy ýa-ni. Indi o zatlar saklanok bu halky. Şeýlerak Türkmenistanda da şoňa meňzeşirek bir hal aljak. Ýöne ine raýatlyk nemesinden häzir çykylmalydyr. Köp adamlar häzir sorasaň ay bu zatlary o ýurdun içine baran soň etmersmi diýen ýalak bir o sesler gelýär gulagıma da. Şu ýerde. Eger şu raýatlyk meselesi ýa-da beýleki meseleler hem edil şoňa meňzeş ýagdaýda goz bolmasa, şu zatlaryň üstü açylmasa
Soň täze Türkmenistana barsaňyz eýýäm üýtge mänem biler. Bellisi ýok. Onun için bu zatlar köpçüligiň dykkatyna hödürlenmelidir häzirden bilýän adamlar bilýän zatlaryny paýlaşmalydyr. Paýlaşmak iň uly güýçdür. Paýlaşmasaňyz, yalan aýtsaňyz, ine şonda bir jemgyýet ýoldan çykýar, ahlagyny ýitirýär. Ondan soň garaňkylyk zulumyň içinde ýok bolup gitmeli bolýar. Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy ýaly. Yalanlar bilen şu taýa geldi. Ýa-ni nemeden karar berben bolanok näme boljak? Beýleki bir mesele şuňa değişli. Ýine bilýän adamlar 30 ýyldan bäri näme üçin ekrana çykanok ýa bir ýerlerde aýdanok. Biz nämäni eşitdik? Bundan öň Türkmenistanyň içinden bir adam çıkıp öz başdak çıkış edip başlasa YouTube'a çıkıp ya da beýleki yerlere çıkış edip başlasa göni öýüne barýan ekenler. En atasyna o senin oğlun şeýle şeýle ya gyzyň şeýle şeýle diýip gorkuzýan ekenler. O taý düşünükli. Yani ullakan ýurduň daşyna yerleşen adamlar bar ha. Görüp duran şu zatlary. Olardan näme üçin ses çykanok? Ses çıkmayasa olar düşünerek ýeňişiň gaýsy ýaly ýüzle seredýärler mesela. Ýüzle seredýänligi üçin o çıkıp aýtmak ýaly bir nemesi duýgusy bolup bilmeýär. Yani bir ýyldaşymyz aýtdy, watan söýüjülük meselesi ýaly. Ya bilip bilen okda o daşary ýurda çykdy, daşary ýurtda has gowdurmuş gördü-de ýurdun içindäkiden. Diýmek meniň watanym şu taýymyş diýe bir watançylyk duýgusyny şu taýda duýýar. Şeýdi Türkmenistan bilen baglanyşykly ýeri ýok. Ýalyk ýaşap ýörler. Olar aýtmaýar. Ýöne bir ýurdun bir geleceği bardyr. Şu an Türkmenistanda sowatsyz edilen, bilimsiz goýulan halk ýaşaýan bolup biler ýöne. Ertirki o nesiller o burňal bolman bilýär-de. Düzelip bolýar bulary. Ýa-ni täze nesli zaýylatman bulary aýratyn görnüşde halatda ýetişdirip bolýar. Türkmenistan ýola girýär. Şo zatlaryň aladasyny etmelidir. Bu adamlar düzelmeýär diýilen soragda jogap bolsun ine şu. Biz bu adamlar, ol adamlar, beýleki adamlar diýip duramjak bir wagt diňe bir çyzykdan gidýändir. Olam göne bir tarapa gidýär, iza gidip bilenok. O çyzygyň ugrundaky çağlar boljak, nesiller, şolaryň nemesi üçin edilmeli bu zatlar. Ben şahsan İslam ok bilmedim, yani şunun ýaly döwürde ýaşamagyny bundan soňky nesillerim. Şu taýdaky çağlary dönem aýtdym görkezdim bile. Şu taýdaky çağlar hiç zatdan habary ýok, düşünen oklar. Düşünmeýän zatlar näme? Şu bolim, şularyň iň ganym düşmany. Şu çağlaryň eneleri, atalary şu çağlara ganym düşmandygyny bilen oklar. Soň ine 10 ýyldan soň edil şulara öwrilýär. 10 ýyldan soňky zalim Nime adamlar ýatma bolmaly. düşýär. Mhm. Erdan sözüm kesýän başla. Mhm. Şu raýatlyk kesel diýip alýar. Halkymyz şu kesel bilen kesellen, raýatlyk kesel bilen. Biram ýani şu keselden aşjak adamlar bar. Indi bir neme okapdym döwün bir kitapdan öňe. Mhm. Şu bir ölüm ýagdaýyndaky bir hassa Lukmanyň ýanynda bar ýa-da doktoryň ýanynda bar ýa-ni doktor buny görýär. Ýagdaý gatagyr bu hassanyň onu buňa aýtýar, biz diýär şu 3 tane bolup durýar. Men niýe? Seniň doktoryň seni bejerjek adam. Bir de sen diýär, senem hassa diýär. Üçüncüm seniň keseliň diýär. Bir de seni öldürmekçi bolýar. Ölüm alyp gidip barýar diýär. Eger sen niýe keseliň tarapynda bolsaň diýär, siz iki bolup meni ýeňersiňiz diýär. Men seni halas edip bilmeýän diýär, sen ölersiň diýär.
Eger de sen meň tarapymda bolsaň, biz 2 bolup senin emäňi ýeňers, keselini ýeňers diýär. Halas bolarsyň sen diýär. Yani şu raýatly keselden watandaşlarymyzdan şu aýdylýan zatlary köpürak diňlemeli hemem birazjyk raýatlygynyň nähillik bolup raýat bolanlygyny görüp bilmelim kädi ýani biraz aýdyna geçmişine seredip. Hmm. Yani kesel bu zat. Ýöne bundan gutarmasaňyz helak bolýaňyz. Yo, helak bolmagan täze Türkmenistany ne peýdasy ne ziýany bar. Hiç bir nemesi yok. Täze Türkmenistan öz başdak öz boluşly bir zat. Özüniň aýratyn bir nemesi bar. Yani aýtjak bolýanym bir täze yer boşalyp gelýär, şu täze boşaljak ýere gelýär täze Türkmenistan. O täze Türkmenistan bir düşüncedir, bir nemedir, näme diýerler, bir anamdyr, bir umytdyr täze Türkmenistan. O zadam gelýär. Hiç kimem isläni ok aslında, şu raýat bolup berenlere şu durmuşum şeýle bolmaly isläni ok. Çykyp bilseler gaýtjak, dogry dälmi? Yurdum içinden, ýa-ni agyldan Türkmenistan'a yine yurt diýip hasap edip görmän häzirki ýagdaýda Türkmenistan bir agyldyr. İçinde o goýun sürüsini saklayan agyldyr. Kıynasak da şeýle. Şonu biz yurda öwürmeli. Yani şu yurda öwürme diýilýän zadymyzam täze Türkmenistan. Onu hökman suratdan öwürmelidir. Özem hemme taraplayın pikire düşünüp bu zatlary şeýle karar vermelidir. Geçmişi, tarihini bilmelidir bu zatlar. Karar verilecek vakti orsun rolunu bilmelidir. Yani baran diýip gören bir millet vardı. Şoňa da beýik millet diýip bulara at goýupdyr ýeňiş. Olara bize baran diýýärler. Bize beýik millet diýýämişiz. Bu nähil gülkünç, bu nähil bir agyr neme. Yani bu ýöne bir aýdylýan sözüm ýalaky bolup hasap etdiýärlermi nähillik menden hayran Yo, alýar. sözlerden ibaret bir dünýä. Sana bir goýun diýär, üstünden bilýär, sene maňa ors güýçli, ors beýik diýär. Yani şu adam barke minde. Ine käbir ýerde oturup gurrun edýärde şeýle şu orsun Türkmenistanyň içinde bolup duran zatlar gurrun berýän soň şu zatlaryň günäkär ors ýaňyň garşyndan bir çykýarda. Ors güýçli diýärdi. Ors ýago diýär, ors güýçli diýär. O mes şol ýallara bir sözüm vardy. Şo ýagny biri çykyp Türkmenler hakyna, Türkmenistan hakyna, Türkmenistanyň watany hakyna bir alada edip kellesini agardyp şo taýda bolýan erwetlikleri ýüze getirip şonuň sebäpkärlerini tapyp orsuny sana çykaryp beren wagty gapdalan bir çykyp ors gowy diýen bolsa, o diýen türkmen däldir. Däl. Orsu. Biz şol nemäni Türkmen däldir. Orsu suratda öňe çykarmadyrys. Şol sana sen ýanyndaky ors gowy diýip öwýän türkmen däldir, orsdur ol adam. Sebäp türkmen bolan adam öz milli türkmenligini gorar, öz ýurdu hakyndaky bolup geçýän zatlary aýdyp biler. Yani beýleden çykyp ýok sen diýeniň ýalňyş, orslar güýçli diýip bilmeýär. Yo, diýse de sebäplerini görkezmeli. Ýalňyş bolsaň ýalňyşlygyň sebäbini görkezmeli. Men aýdýan o käbir soraýan da soraýan diýenim gönümeli hiç sorap göremok. Yani kommentaryada o taýda bu taýda aýdýarlar. Ors owa näme etdi? Bize näme bir üýtgeçik zat etdi da bu ors owa gowy diýilen soranda bize tualet getirip berdi diýärdi. Soň nirite bir ýeriniňe bir geçenlerde garşymdan çykdy. Okudum da bir ýerde bir tarih nemesinden bölükde. Şo taýda orslar
ýa-ni tualetlerini ogurlayan eken-de şu köne döwrem şeyler eken. Köne mundan 300 ýyl mundan öňkü nämäni okudum-da. Şo wagtym tualetleri ogurlayan eken. Bu tualet ogurlap gören adam näde tualet getirsin? Ukrainada da gördük ya şu an tankın o ýokarsyna aşagyna nirine bağlap bilse tualet unitazlary bağlapdyr. Gurban gulap unitaz ogurlap ýördi. Bu zatlar tötenliğine däldir bu zatlar. O bizden Bunlara alıp giden hayran olaýmasa. alýan tuvalete ýaman Owa. adamlar bolmaly. Düşkün adamlar bolmaly Owa tuvalete. tuvalete bir düşkünligi bar şularyň. Soňa bir häsiýeti bolýar-da şu orsularyň öz edýän hapa, pis işlerini başka milletlerin üstüne yükleýärler. Sağ için size tuvalet getirip berdik diýen olsa hökman suratda tuvaleti bizden görendirler. Ogurlap getirip beren olaýmasynlar ýa-ni. Yo ogurlaba alıp gidendir. Olara getirme ya orsun şeylere. Orsun bir getiren zat var mı? Hiç zadam yok. Ha. Getiren zat var. Şunun ýaly. Korrupsiýany getirip berdiler. O yalan sözleme getirip berdiler. Zulumu getirdiler o topraklara. O alıp giden zatlara yurdun ähli resurslary ve iň akıllı, iň düşünüp bilýän adamlaryna öldürüp ýok edip gitdiler. Yine şeylere bunu öwredýärler. Öwredýärler ýa-ni bir goýun sürüsine bu zatlar öwretmek aňsatdyr. Yine şu taýda näme ekranda duran suratda Kur'an-ı Kerimden bir bölegi alypdyrlar-da. O Kur'andan misal berýär-de ýine. Bizi güt diýmek otlat diýmek manysyny berýär. Ýa-ni otladylýan haýwanlaryň garnyny doýurmagy güt diýip aýdylýar. Bizi güt demeyin diýär, bizi güt. Ýa-ni paýok berilen ok diýip aýtmaň diýär. Kur'an-ı Kerimde şey diýip ýazypdyr ýine. Illeşler ýa-ni ben aýdamak muny. Näme üçin paýok berilen ok däl? Paýok diýilen zat näme üçin bar? O paýok näme üçin bar? Paýok haýwanlara berilýän zada, haýwanyň belli bir günlük iýmeli möçberi bar. Onuň sebäbi isleme haqqy ýok. O diýip aýdym. Aýtdy näçe gezek. Hakykatdan hem haýwan o men şonu ýejek, onu ýejek diýip aýdyp bilmeýär. Nämäni berse şonu ýýändir. Paýogam edil şon ýaly zat. Paýok soraýan bolsaňyz, paýog üçin nowatda durýan bolsaňyz, siz bir Kur'an-ı Kerim'iň aýdyşy ýaly goýun sürüsü bolýaňyz. Kur'an-ı Kerim aýdýar, men aýdamok. Bilmedim ýa-ni. Ýeňiş başga nereden taryhdan misal berýäs, dini kitapdan misal berýäs. Hakyky, objektiv tarapyndan misal berýäs, ýa-ni hukuk meseleleri boýunça. Hiç bir ýerde nemesi ýok. Indi çykýa bir bawa raply samsyk ýa-ni näme diýilýär? Näme diýip aýdylýar toňa? Lolular ýalyk toňda gürrüň edýär. Şu Gurban Ulynyň gürleşini hemmek men beşdiýändir bir. Lolu hele ýalyk bir nemesi bardy, toňy bar. Şol çykyp bir lolu çykýar, raýatlar diýär-de. Ýok bu namus. Bu milletiň namusyny ýerede, mertebesini ýerede men haýran galýan. Ors gelýär, o baran diýär, sen ona beýik millet diýär. Ol nähili? Orsuňa gördük ýine hiç adam ýok ekeni, ýaraglarynyň barlygy ýalan ekeni, ýokary hilsiz ekeni hiç adam edip bilen ok. Her ay 100 kilometrlap, ýa-ni 100 kilometr kvadratlap ýerleri ýitirýär. Alan yerlerine. Indi urşmany izne berip başlady. Ine. Beýik millet, size goýun diýen beýik milletiň bolup ýöreýişi şu wagt sahnada. Yani şu bugün kän gürrüň etdik özüm men gürledim. Nemäni? Aýdaýyn kemine.
Jean-Jacques Rousseau'nun kitabında Bada Toplum Sözleşmesi diýen kitapda. Aa. Yani Jean-Jacques Rousseau'nun kimliğine neme edip geçelim. Bilim nemesine serediyen adamdır. Bilim eğitim var ya, eğitim psikolojisi yine hı, neme. Şonun üstünde katı kani işleyen adamdır. Katı şu an modern bilimin nemesine tankitli yani neme değiller ama o tankit diýirsem doğru olur. E, Doğru yola düşmek için tankitlap köp zatları yazıyor ýa-da yeňişiň aýdýany o yeňiş. o kitap, Mhm. bu kitap, men o kitabam görkezýän eger watandaşlar okumak istese, gaty galyň kitabam da şu Mhm. kitapdyr. Alyp okarsaňyz, nemelerde de satylýar ýerde Türkiýede bolanlara. Aa, Migros, näme ol Carrefour'larda satýandyr da. Migros'larda da satylýan bolmaly. Mhm. Men özüme internetten zakaz edip aldım bunu, getirtdim. Mhm. Indi şonu şu zat ýazylgyda, ýani diýe 100 sanaky adam diýe bir halkyň neme halkyň zadymy, ýani 100 sana adam nähili türkçede ýazylgyda 100 sanaky adam diýe halkyň nemesindemi, eýetçiligindemi ýa-da bu halk 100 sanaky adamyň eýetçiligindemi. Yani ne bizi prezident, häkim, ministr diye sanlıca adamlar var. Bular halk üçün, yani 5 milyon halk üçün şu sanlıca adam 5 milyon halkın hizmetine işleýärmi? Ya da 5 milyon halk şu sanlıca adamın hizmetinde mi? Mhm. Şu soru goýýar. Gaty mantıklı soru berýär. Yani biz bu adamları şu prezident diýenlemden, ministr, häkim diýenlemden halkın öz işlerini ettirmek üçün saylap getiren adamlar. Yani bir işi ettirmek üçün meselen bir halk bolup, ortak bolup bir fabrika açýan bolsak, 100 sana adam bolup bir fabrika açan bolsak, hemmämiz ortak üýe bolsak, bu fabrikde soňra bize bir bilgisayar işinden işlemek üçün bir adam berip, bir işgär berip, tutýar hakyny berýär. Ya bir yükümüzü daşamak üçün ýene bir adam berip, ýene tutýar, oňam hakyny berýär. Şolar ýaly. Onsoň şo biziň bilgisayar üçün ýa-da yükümüzü alyp getirmek üçün tutan adamlarymyz biziň hojaýynymyzmy ýa-da biz olaryň hojaýyny? Şo Mhm. soraw ortak goýýardy. Doğru. Ýöne biziň nemämizde, düşünjämizde kemin raýatlyk düşünjesinde saýlaw düşünjesi de aslynda ýok. Yani Mhm. saýlaw diýilen zadyň adyny bilýär, saýlaw diýilip gatnadylýar, barlýar. Ýöne kimi saýlaýan, näme üçin saýlaýan, saýlanan adam näme iş etmeli? O zatlar hakynda hiç ýeli düşünje berilmeýär. Hatda O tanalynmaýar saylaw näme üçin saýlanýan geçýäni adamlar. aýdyp bereyim men ýeňiş. O Hı. saylaw ine Birleşen Milletler diýip dünýäde bir gurama bardyr. Birleşen Milletlere ähli territoriýasy bolan o siyasi ve konstitusyon guruluşlar bolan diýip aýdaly. Ýurtlaryň agza bolan ýeri Birleşen Milletler Guramasy. Indi şu Birleşen Milletler Guramasynda öz barlygyny ýöretmek üçin ýalandan saýlaw geçirmeli. O yalandan bolsa da iň azyndan saýlaw geçirmeli. Konstitusiýaň bolmaly. Bilmedim, baýdagyň bolmaly. Şeyler, bir zatlar da ýa şonuň üçin edilýär. Ýoksa Birleşen Milletleri diýilen ýaly bir gurama bolmadyk bolsa, Türkmenistanda şu görýän saýlawlaryň ýalandan bolsa da edilmezdi. Ýa, edilýän Ha, zatlar şol. ýok bolar. Ýa, ýöne ýere däl. Bular ýa sakna üçin emeden o aslında. Sakna bolsun diýip ýa saklany edýänliginiň sebäbi bar. Birleşen Milletler'de baryp oturmaly hökmen suratda sen bir döwlet ýa-ni araçan territoriýaň bar bolsa, hökmen suratda sen Birleşen Milletler'e baryp oturmaly. O taýa baryp otursaň belli bir düzgün tertipler bar. Ýa saýlaw boldum, bolmadym, ýene näme, eýle beýle zatlar bar. Olara görä ýa-ni kelle ağrıly meseleler diýip aýdalar. Şo sebäpden bu bolýan zatlar. Soň izleşimiz ýazypdyr. O kitaby okan raýat bardyr öýdemok diýip ýazypdyr. Ýene. Soň ine ýeňiş ýene-de ine seniň aýdan zadyňdan şunu çykarmaly orta.
Biz vatandaş bilen raýatyň arasını ayırmaly. Şu wagt Türkmenistanyň üýtgemegine gatnaşyp bilmeýän adamlar raýatdyr. Şoňa garşy çykýanlara, şo raýatlara ýanky ýa alawaýydyr, çopan itidir, ýa ýene bir zatdyr umuman şo raýatlardan peýdalanýan, ýa sürüden peýdalanýan bir gatlakdyr. Biz şonu ortaga goýup demetmeli. Açyk. Türkmenistan şeýle. O başta da aýdyp geçdim, ýani şu zat watanyny söýýän adam, eger watandaş bolmak isleýän adam Türkmenistanyň içindäki bolýan ýagdaýlary görüp biler, aýdyp biler. Hemde ödülmek üçin näme etmeli bolsa elinden gelýän zady eder, iň bolmanda laýyk basar. Elinden gelýän zady. Egerde başga iş edip bilmeýänem bolsa, iň bolmanda laýyk basar. Ýöne watanyny söýmeýän adam ol raýatdyr, ýani raýatynyň watany ýok hiç ýeli. Watanyny söýmeýän adam çykarda diýer, balar ýalňyş zatlar görüň berýär diýer. Anan maň bulara diýer. Bular erwet adamlar diýip görkezýär. Olar watany söýmeýän adamlardyr, watandaş däldir, türkmenem däldir hatda. Yo Türkmen däl ýanky Türkmen şu öz ýurdu üçin ikdär. şu orsa beýik millet diýen adama türkmen däl, men şonu bilýän. O sen goýun diýär, sen ama beýik diýen bolsaň, diýmek sen türkmen dälsindir. Ha. Ağır günlerden geçýäs, o ýöne. Üýtgeşme, dogry gidip barýas taş döwremiz, gaty gowy habarlar bilen dolu. Türkmenistanyň edýän ýalňyşlary, soň Türkmen News'da beýlek habaryň bir aýdylman geçen bölegi bar eken, şol azot satylýan azot ýegenleriň nemesinde, gözegçiliginde satylýarmyş diýip aýdyp geçipdir. Adynam aýdýat, häzir ýadyma düşýän. Ine bu zatlaryň hemmesi Türkmenistany gara neme liste alýandyr. Gara bellige köpelip gidip barýandyr. Bu zatlar ýuwaş-ýuwaşdan geçiriler, izarlanar. Bu birden neme ortağa çykýan zat däldir. 6 ay, 8 ay, 1 ýyl, 2 ýyl dowam edýän halatlar bardyr. Başga da işlerken biz Balkan daky bolup geçen zatlary ýakyndan gözegçilik edýäs. Taw 2 wagon eskerleriň nemeleri, eşikleri, zatlary ondan bundan muňa geçýäne näme üçin gidýär aňyr bäri wagonda. Bu zatlara çeli izarlaýas her bir ädimlerini taw görjek bolýas. Edýän işler jenaýat we orsa hyzmat edýärler dollugyna. Bizim täze Türkmenistana halka hyzmat edýän bir neme öwürjek bolýas. O näme hil bolýar, orsa hyzmat edip berýär zatlaryň nemesi. Onda ýeňiş jemlälimi? Başga aýtjak zadyň, goşjak zadyň bar bolsa? Ýok, jemläýär. İyileşler ine like nemesine bir kıvat ekranda görkezmekçi bolýas, like'ın möhümlüligini düşündirmek üçin ýa-ni like men haladym, şoň üçin bastym däl, bunyň basmaňyzyň sebäpleri bardyr. YouTube üçin ýa-ni siz näçe köp like bassaňyz videony şonça köp türkmenlere ýetirýär. Esasanam türkmenlere ýetirip berýändir, soň siziň düşündirmeňize, ýene näme etmeňize gerek ýok. Olar diňe bizim bir suratymyzy, ýa-ni şu ýörete suratlar goýýandyr YouTube nemesine. Şolary görmegem ýeterlidir käbir halatlarda, içine girip diňlemegi däl, görmegem ýeterlidir. O oňundan taýýarlykdyr. Türkmenistanda ine ýurdun içinde hereketler başlar. Şu hereketleriň bolmagy üçin gaty möhümdir. Sebäbi adam kellesinde surat taýdan bir ýady bolmaly da iň bärkisi.
Ha diye o men görüpdüm. O şunu ýazatlar boljak eken diýip. Şo taýda ornaşyp bir ýa-ni hereket birhili berkeýär-de öňünden taýýarlyk ýalak bolýar. O ýoksa näme diýip hasap etmäň laýyky. Biziň üçin basan zok biz ýa şu laýyk üçin bir iş etjek bolsatyk biz başga bir işler ederdik. İnglisçe de bilýäs, başga diller hem bilýäs. O müňläp ýa-ni videolara laýyk basar ýaly kontentler hem döredip aýratynam iş edip bilýäs ýöne. Bu taýda mesele Öňünde bar. ýurdun meselesi. Berden biz Hı. dedi özümüzi üçin işlämiz ok. Yani biz üçin edemiz o abi çykyşlary soňunda. Ýo Yani biz şu 5 milyon adamlar üçin, halk üçin iň bolmany edil köp bilmesege bilen zatlarymyzy aýdyp berýär, çykaryp aýdyp berýär. Nämäni bilen bolsak, öwrenen bolsak aýdyp berýär adamlara çykyp. Yani bir şeyler. yıldız bolmak üçin çykamyzok diýjek bolýan-da. Yani istediň Yıldız olmak için yeňiş çyksak laýyklanyp, gazanyp, at gazanmak üçin däl bu işler hiç birisi. yıldız olmak için çıksan başka zatlar edersin yine. Bilmedim Ha, kimler var o yaxşı diye yine näme diyen ýalyk bir nemeler var da bir hepbeler var diye haýdaýyn. Şolar ýalagym bolup bolýar, kyn däl. Olarda mysal üçin hiç kelle de ýokdur. Üýtgeşik bir neme de ýok. Samsyk o däl hereketler edip neme edip ýörler-de. O zatlary etmek kyn bugün däl. Aydın çöňünden çykdy TikTok'ta. Begenç Durdumuratov durdy ýa-ni. Aydym aýtjar şu serdarym diýýär aýdym aýdyp duryn. Bu öňümden çykdy. Eline geçi var şeýle geçini goltuklap aýdyp dur. Toýda geçi berilipdir, geçi eline dur göterip dur. Aýdym aýdyp dur. Maşana kommentary ýazdypdyrlar bolanyna görä sygyra balyk çykmaly ekeniň diýip. Eline. Bu näme hilleki bir dünýäniň ýüzünde hiç hili bolmayan zatlar bolup geçýär şu Türkmenistan nedir bir dälhana ýaly. Dünýäniň ýüzünde ýok. El geçili aýdym aýdyp görmeli hatda Hindistanyň başlaryna da görüm. Pakistanyň, Hindistanyň ýa Afrikanyň başlarynyň içinde de görüm. Eli geçili başy nähili bolýar. Şeyler hep bir ýagdaýda gynansakda Türkmenistan ýa onu düzeltmelidirse o düzelýän däldir. Ay gowy bolup gider diýilen sözüň özü bir ýa-ni şu bir näme diýeli halk düşmany ýa Staliniň orta çykaran bir terminologiýasy ýöne. O halka düşmançylyk etmek üçin ýeterlidir. Ay gowy bolup gider sen hawa goşulma diýip aýtmak halka düşmançylyk etmekdir. Onda o jemläýe ele şu taýda aýdyp bersen gatken zat var. Bu zatlaryň o hemmesinden hem çykyp bolmaýa. Onda bolýa iýleşler sag bolun. O ýazan zatlarymyz üçin, dinlänimiz üçin. Ýeňiş sag bol senem. Gelip goşulan üçin. Tamam iýleşler.